Jutur T2 panoramasından su geçirýär diýip maňa şu widiany uratdyňyz, aşağından bellediňiz. Häzir test edýär ulanlar. Hakykatdanam Jutur T2 panoramasından su geçirýärmi? Jutur diýäs bir widiada Jutaur diýäs. Siz isteseňiz Jutur diýin, isteseňiz Jutaur diýin. Tapaw diýär. Başladyk onda. Adamlar kene kıl berýänim daralyp dur dünyam durmuşunda ýaşap görmän maňa sorup bermesinler şonuň üçin ýaksyn ýalyş göz ýaşlarym gizlesinler ağla ýürek setdi ağlanymy bilmesinler Adamlar kene kıl berýänim daralyp dur dünyam durmuşunda ýaşap görmän maňa sorup bermesinler akmalymyň Jutur hakykatdanam su geçirýär. Haçan bilýäňizmi? Şu lüw açyp ýugdurongda geçirýär su. Galyma su geçirýär. Ana olanlar özüňiz görýäňiz hiç ýalan ýok. Arkaýyn dost bas gönüşü aralyklara başlana. Kolny bas. Edil şunu düwäýmesen su geçenok. $30.000 bahasa olanlar. $30.000 maşyna. Onuň su geçip dursa bolmada. Lagiçni pikir edin. Ana görüşüňiz ýaly. Kaptala da tep dost, kaptala da tep. Polny kaptala tep täserdin. Hiç suwlat ýok. Häzir aýtjaklar bolar. Jutur kompaniýasy näçe pul töledi? Hiç pul tölen ok. Zillerden hem sorak görüm Jutur kompaniýam özünden hem sorak görüm konkurs üçin videoda gatnaşdyk. Odan video. Bilýäňiz-de? Ana şoňa bir gatnaşdyk. Bolly başga hiç zat ýok berdi. Diňe Jutur däl, başga da gelen Hytaý maşinlary test eders bakyn. 1 sagatlap tutup duraýyn. Ýene aýtmal zat zillerde maşinler pastiýanly durýar. Lüboýum gelip arkaýyn suw sepip barlap bilersiňiz. Öz gözüňiz bilen görüp bilersiňiz. Almak isleýän bolsaňyz gelim suw sepip suw geçirmeýän bolsa da alyň. Ýene bir video bar. Şu monitor zamkad edýär. Görüntüňiz o maşany men bellediňiz. Ol Russiýada soň proşewka edilen, Russiýa gelen Hytaý dilde geldi. Soň proşewka etdiler. Ofitsialny proşewka däl. Özüňiz bilýäňiz-de, telefonda da ofitsialny proşewka etmesen soň zamkad edýäni. O da edil şoňaly. Olar perekuplon getiren bolýa. Ýöne Hytaý üçin edilen modeli getirip rus dilini özlerçe goşýarlar, özlerçe proşewka edýär. Şo sebäpden şoňaly zamkany bolup bilýär. Bärde satylýan bolsa global versiýadyr. Global versiýa bolan üçin bärde rus dilen ba zavodskoy şoňaly gelýär. Öz zavodskoy proşewkasyr. Maşin şu wagt 5244 kilometr geçdi. Ana probegi hiç zamkany zat ýok. Es bilenem gürleşdik. Esinden hem soradyk. Bu maşin gelenne ghost testden geçip gelýär. Polny testden geçip ondan soň satylýar. Nelegal satylýan däl bu, ofitsialny satylýan, ofitsialny diller bar. Egerde lüboy bir problemasy bolsa, dillere getirip siz ya maşin çalyşyp bilýäňiz, ya da maşin oňordup bilýäňiz. Şoň üçin ofitsialny satylýan dillerden almaly. İnternetde görýän her bir zadyňyza ynanyp oturmaň. Bugün biz Grasmoykoda test ettik maşini, Elis Production'ın oğlanlarına da sağ olsun aýdýan. Video çekmäne kömek etdiler. Janyňyz sağ olsun.